Senin bilen geçtik ençe mendili. Güläýlekler ýygdyk depe gollardan. Geçmişe öwrüp göz yetimleri bagt gözledik. Alham tapdyk ýollardan. Seherlerin garaw düşen howasyny käsele biçdekde karar tapmadyk. Ýaşlygymyzyň ýalňyşlygyny günäsin kämillikde sapak bor diýip sakladyk. Şatlansam, gam çeksem, ýigrensem, söýsem, bu alys ýollarda sen boldun şaýat. Menem sana göz ýetirdim kemden. Gözüm ýetdigiçe boldun maňa ýat. Şeýdip kän ýöredik depeler aşyp. Gitdikçe bir-birekden daşlaşdyk. Bugün ýetdik iki ýoluň çatyryna. Dost boldyk biz. Dostluk bilen hoşlaşdyk. Senem duşuşarsyň gözlegiň bilen. Menem duşuşarym. Gözlerini baktım. Ýöne innikimede duşma ýok. Her kim öz ýoluna. Bolýa hoş wagtyň.